Didar Hasan eleme. O men ol hindi myhmanım var aylap soňoň ýadadım diýdim bir gada diýdi uky diýdimi öýärip geldim. Onuň ol 44 taýmada padmos getirtdirdim 3 sana. Namaste. Agay of 44 nam nam 44 nam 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 nam. kus what Oh, merhaba. Milanpur. Oh, chicken. no es eta No, chicken. yes chicken chicken 44 tane veren ne etti?